Assalamu alaykum. Sunugota sarfaly gahrman arkadagly gahrman serdarly yurdumuzda aýdym saatly bahar ýaldy watanymyzda ýaşaýan mehriban ileşler, edil watandaşlar aýdym saatyň mehriban muşdoklary. Siziň her biriňize berk jan saglygyny, öýe joklaryňyzyň abadan bolmagyny, tutýan tutumly işleriňiziň elmydama, rowaşlyklara, üstünliklere we senmen tüýsüremden arzu edýär. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, asmanymyz asuda, yurdumyz paragat türkmen halkyny şeýle asuda ýurtda toylu watanyna ýaşaýar. Bu zatlaryň sakatyny bolsa, gijesini günnüýt edip zähmet çekýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň taýsyz tagallary ýatýar. Sözümizin başynda türkmen halkymyza şeýle eşereti döwrany, bagtyar günleri peşkeş beren gahrman arkadagly gahrman serdarymyza tüýsürekden alkyşlamyzy aýdýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, eneçeli ýaxşy arzuwlar bilen Türkmen Owady Teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän Owady sahnada ýyldyzlar atly aýdym saly diň jaş gepleşigimiziň biz bugun sanyna sizi tomoşa etmäge çagyrýar. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, bugun 1 sentýabr bilimler we talip ýaşlar güni. Gepleşigimiziň bugünkü bayramçylyk sanyna haýsy ýyldy aýdym şeýmez çykyş eder. Oň şuň bolsa, mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, adatdaklar ýaly gepleşigimize tomoşa etmäge dowam edin. Bilädir, asalymdan sahnamyzda gepleşigimiziň bugünkü sanyna gatnaşýan ýyldy aýdym şeýmez bilen sizi tanış eder hem de onuň jany seslerini ýetirjek bir näçe aýdymlaryny, gadakly söhbetlerini sizi ýetirer. Türkmen Owady Teleýilimden daşlaşmaň ýaýlymda Owady sahnada ýyldyzlar at gepleşigimiziň bayramçylyk sany siziň bilen. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, Owady sahnada ýyldyzlar atly aýdym sady diň jaş gepleşigimiziň biz bugünkü sanyny gözel paýtagtymyzda ýerleşýän Bagyt ýol toý mekanynda ýazga geçirýär. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, hemmämede ma'lum bolşýaly, bugün 1 sentýabr bilimler we talip ýaşlar güni. Elbetde bizim sözümizin başynda ýurdumyzda ullan toýlanýan bilimler we talip ýaşlar güni bilen ähli bilim işgärleri, talip ýaşlary, mektep okuwçylary, ähli ileşmede tüýsüremden gutlaýar. Elmydama asuda ýurdumyzda, paragat watanymyzda toýlary, bayramlar ulaşdyn. Elbetde ähli bilim ulgamyna zähmet çekýän hemme ileşmede watandaşlarymyza işlerini, üstünlikleriň, rowaşlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsüremden arzu edýär. Yurdumyzda şeýle owadan toýlary döwrewap derejede toýlamaga bize ähli mümkinçilikleri, ähli şertler döredip berýän. Şeýle owadan gepleşikler taýýarlap size ýetirmäge ähli şertleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyza, watanymyzy aýdym ýollarda ak geljege tarap alyp barýan arkadagly gahrman serdarymyza tüýsürekden alkyşlamyzy aýdýar. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, eneçeli ýaxşy arzuwlar bilen Owady sahnada ýyldyzlar aty gepleşigimizde başlaýar. Elbetde adatdaklar ýaly gepleşigimizde gatnaşýan aýdym şeýmede sahnamyzda çagyrmazdan öňürtüp bagşymyza sadanlarly geçip bizine ustad sadany ýetlenmez, biziň sahnamyz bedap durlar sadany ýetlenmez bilen biz sizi tanış edýär. Bele görüşimiz ýaly sahnamyzda dokmaçylar medeni merkeziniň sadanlary dutar sagyralynda Serdar Sehedow. Şeýlegem gyjak sagyralynda Begenç Gurbuýew. Şeýle de akordeon sagyralynda bolsa Uwonç Şammeýew. Klaus sagyralynda bolsa Maýkuly wadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi Musa Gylyç Taganow. Şeýlegem qakylyp çalynýan dep sagyralynda Yaran Orazow. Şeýlegem qakylyp çalynýan ýene bir dep sagyralynda has dogrusyp Nagra sagyralynda Begenç Muhammedow. Şeýlegem ýene bir Klaus sagyralynda bolsa Şirhan Babaýew. Sadany ýetler siziň hemmäňizi gepleşigimiziň bu sanyna hoş gördük. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, indi bolsa Owady sahnada ýyldyzlar aty gepleşigimiziň bu sanyna gatnaşýan bagşymyz bilen biz sizi tanış edýär. Gepleşigimiziň bu sanynyň mehmany täşri bagşy ady bilen tanalýan Seýitguly Tulegenov garşylaýar. Şu wagt men sahna çağırdylar.
o al sahnada yıllar attı gepleşini o sağlığına toparladılar. Gol tayarlık gördük, gol aydınları istedik. O gepleşikte aydınlama dinleyicilerden Mustaqlam'ın golünden turar deyip umid ediyor. Mustaqlam'ın dinleyicilerden teklifleri ve fikirleri biz için hak təsirli, sonun için sağlı ulgamın mümkünçülüğünden peydalanıp Norveç şiirinmez belge SMS yollap bilersiniz. Yayılımda o al sahnada yıldırlar attı gepleşimizi tomaş edin. Seyit Kulüp, ovalı sahnada yıllar at gepleşimizin bugün sanına hoş gördük. Ne gepleşimizin bugün sanı, bugün hemmemede ma'lum bolşaly 1 sentyabr yurdumuzda bilimler ve talip ýaşlar güni ullun toýlana gepleşimizin bugün sanam şu bilimler we talip ýaşlar gününe gabat gelip gepleşimizin başynda ilki bilen bir bagyş kalbyndan çykýan owalar duglugyny ileşmede ýetirseňiz. Köp sağ ol. Ne bugün bilimler ve talip yaşlar bunu o gepleşimden şu güne kavat geldi. Fırsattan peydalanıp ahli Türkmen halkımızı kahraman arkadağımdı. Arkadağı kahraman ferdarımdı. Bilimler ve talip yaşlar bunu tüy sürekten kutlayan kahraman muallimleri, talipler, okulçular tüy sürekten kutlayan okullarına, işlerine dine üstünlük arzu ediyor. Köp sağ ol, arzular hasıl bolsun. Näp Seyit Kuly sizem şu ýyl Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň uçurum bolmagyňyz bilen size soňra dörejlik ýoluny işiňizde hem iş üstünlüklerin, rowaşlyklaryň ýaranmaly tüýsüregmeden arzu edýäs. Indi Seyit Kuly bugün näme aýdymlar gepleşikde ýerine ýetirmekçi? Bugün halifamyz Nurerdi Wolfun Çopon ýolundan bir näçe aýdymlary dowat getirdim. Halifamyz Derýa Ulyhanowyň bir näçe aýdymlar bar. Häzir oğlanlar bilen bilelikde bir uluş okun bilen meşhur şahirlerden Mahmud Pragynyň sözlerine didar berdi, Allah berdi bu sözlerine. O bir näçe şahirleriň sözlerine odan aýdymlar getirdik. Häzir oğlanlar bilen uluş okun joşun bilen ýerine ýetirip berer. Diýme onu gepleşiň dowamynda her türlü aýdymlar biziň aýdymsal söýüşlerimiz ulhugos bilen diňlärler. Seyit Kuly bize ýem gepleşimiň başynda siziň sadan ýigitliňiziň odan saadlary bilen gepleşimizde başlanmadan ýem aýdymsal söýüşlerimiz siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňda garaşýandylar. Şoň üçin tomoşaçlarymyz kän garaşdyrman ilki bilen gön siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyz bilen gepleşimiz dowam edeli. Ondan soňra dörejlik toparmadan taýýarlan şertleri we sahypalarymyz we söhbetleşүү arkaly gepleşimizi dowam ediberer. Onu ne gepleşimden başım bir pes aydınlar bilen başladı. Onu yavaş-yavaştan bağışıklı değil yer o sonyalı edip bu aydınlar yerine getirer. Ulu söylendingler. Onda mehriban ileşler, hormatly tomoşaçlar, biz gepleşimizin başyny biziň saat bagşymyz Seyit Kuly Türlügen fungerine ýetirjek aýdymlary bilen gepleşimde başlaýas. Türkmen owa çeýleýiliminden daşlaşmaň owaly sahnada ýyllar at gepleşimiz siziň bilen. Ey ağlamaktan göz yaşım coşuldu sayıydı.
hardin hey kodel yarın giden ömrümün hey kodel yarın giden men lisanın giden ömrümün Ene mehrbanylyşlar, hormatly tomoşaçylar, gepleşimizin başynda gepleşimizin mehmany Seyit Kul Tulegenowň ýerine ýetiren aýdymlaryny dinlediňiz. Seyit Kulyp köp sag bolsun aýdýar, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Ýa-ni sahnamyzda da belläp geçdik. Seyit Kulyp bugün 1-nji sentýabr bilimleri we talip ýaşlar güni Gahryman arkadamyzyň arkadagyly gahryman terdarymyzyň saýasynda okumak üçin, alym bilim almak üçin, öz günärini kämilleşdirmek üçin ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredilen. Şol esasanda şu mukaddes toprakda ýaşaýan her bir insanyň kalbyny gahryman arkadamyzy, arkadagyly gahryman terdarymyza bolan alkyşly sözler ýüreklerde, kalplarda gaýnap joşýar. Şoň üçin bizem ýene bir ýola şeýlep mümkinçilikleri döredip berýän gahryman arkadamyza, arkadagyly gahryman terdarymyza tüýsürekden alkyşlamyza aýdýar. Janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, belent başlar aman bolsun. Awal Muhammed Orad ardy bolany menem goşulyň. Mena şu ýyl Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň uçurum bolmak wagtyny etdi. Alifa moğollardan aydın sağın bir näse inçe telefilmlerini öğrendik. Bugün hem 1 sentýabr bilimler we talip ýaşlar güni. Ähli moğollara, taliplere, okuwçylary işlerini üstünlük, okuwlaryna üstünlük ardy edýän fırsatdan peýdalanyp Sanodyň hak gowandary gahryman arkadagyly gahryman terdarymyza tüýsürenden sag bolsun aýdýan gahryman arkadagyly gahryman terdarymyň jarlary sag belent başlary aman bolsun. Ýyl ýurt bähwetli işleri mundan meýläm rowajatyn. Köp sag bolun Seyit Kulyp, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bize tomoşa edýän tomoşaçylarymyz bilýändir. Biziň gepleşigimiziň 1-nji sahypasy elbetde mehriban tomoşaçylar adatdakylar ýaly SMS sowallary diýip atlanyrylýar. SMS sowallary sahypamyzda Seyit Kulyp biziň tomoşaçylarymyzdan medeni sunumy dörüjülük işgärlenmesi bilen bagly bir näçe gyzyklanýan sowallary bar. Biz şolaryň içinden bir 100 san sowaly allyk, 100 sowalyň içinden 10 san sowal saýlamaly sebäbi 100 san sowal size ýetirjek bolsak, ýa-ni gepleşigimizde has köpräk boljak, şoň üçin 10 sanyny saýlamaly. Sizin näder Seyit Kulyp etmeliňiz 1 bilen 100 aralykda 10 san belgilerini atlaryny aýdýaňyz. Ondan soňra bizem şol san belgilere gelen sowallary açyp okap size ýetirer. Oň üçin näil sowallar çykjak, haýsy sowallar çykjak bizem dogrusyny tek bilemdik. Häzir sowallarymyzy açyp okap size ýetirer. Böyle. Haýsy sanyň maşaýa siýasizem gepleşigimiziň geçenki sanlarynda gaýdymçylamy ýaly ýedilikden başlamakçymyn. Şol ýerli de ýedilik gowar ýa. Şeýlem käramdy soňşy. Ýöne ýedilik sanyny has bir köp gelýän sowal bar. Şu ýedilik hemen bäşik sanyny şu sowal goýulandyr. Şu sowalymyz bilen bizem gepleşigimiziň başyny başlar. Ýöretip gepleşigimiziň dowamynda da bize tomoşa edýän tomoşaçylarymyz ileşmemiz üçin dörüjlük toparmadan bir taýarlan sowallar bar. Biz ony Seyit Kulyp gepleşikden sowallyp atlanyrdyk. Gepleşigiň dowamynda sowallarymyzy ileşmemiz üçin bir sowalym bolup biler, 2-3 sowalym bolup biler. Gepleşigimiziň mehmany sizem ileşmede sowal berip bilersiňiz. Sowal berilen madyna mehriban tomoşaçylar, eger araňyzda bileniniz bar bolsa, gepleşigimiziň 05-25 gysy belgisine gönnün gönüp jogaplaryňyzy ýollamaňyzy unutmaň. Çünki ilkinji bolup dogry jogaby ýazyp ýollanan 3 sany ileşmede sowgadym bar. Şoň üçin mehriban tomoşaçylar el telefonuňyzy ýanyňyzda saklamaňyzy ýatladýar. Sowallarymyzyň netijesini bolsa Türkmen TV Go.tm saýtyndan hem mehriban tomoşaçylar sizem görüp bilersiňiz. Indi Seyit Kulyp sanymyzyň başyny onda biz 7den baş. 7lik sanyny başlaýar. 7 5 5 8 al 8 18 18 amallyk 25 al 25 allyk 30 al 30 33 33 40 40 50 50 60 60.
Inep mehrbany ileşşer formaty tomoşaçylar Seyit Kultulugenow'un saýlan san belgileri bilen hemme tanış bolduk. Indi biz Seyit Kulşol san belgilerdäki gelen sowallary 10 san sowallar, 10 sowaly biz açyp bir jemleýänşek. Sizi ýene-de sahnamyza ýollaýas. Bileşimiz üçin bir sowalamy jemleýänşek. Ýene-de bir aýdymlardan ýerine ýetirip bersen. Bolýa ulhu bolsun. Ona mehrbany ileşşer hormatly tomoşaçylar biz gepleşmede Seyit Kultulugenow'un ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Diňleň, diň jalyň lezzet alın. Almayanak bir divasenim islerim bir divasenim islerim Tanrı vermesine geliyor başkalarının gideliyor Oturup turuşun edalıyım Başları bağladım isterim Başları bağladım isterim Hanım bir koynos hanım isterim bir koynos hanım isterim Haragi geldim sarhana bir yar birgileyip atlıkana Duştum ümmül mirdadana bir kadrım bilin isterim bir kadrım bilin isterim Duştum ümmül mirdadana Duştum ümmül mirdadana bir kadrım bilin isterim bir kadrım Seyit Kulüp köp sağ olsun aýdýar, sahnamyzda ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Indi Seyit Kulüp ýanky san belgilerdäki sowallara biz jemledik. Sowallarymyzyň bir başyny başlaýas. Iň köp gelen sowallar hem elbetde ýanky bellek geçişmedi ýaly ýedilik bilen beşik belgide dur. Şo sowallar biz size ýetirir, sizem jogaplanyrsaňyz. Seyit Kultulugenov, siz näçinji ýylda we nerede doğuldunuz? Men 1994-nji ýylyň 26-njy dekabrynda Balkan welaýatynyň Balkan Awas şäherinde doğdum.
1994-njy ýyl. Diýme onu kimiz ýaşda ekenik. Öyle mi? Benim- Tofanım. Menem 1994-njy ýyl 17-nji awgustda dogulun. Ay aramı 3 ay ekenden. O da okuyacak. Oğlum, inniki soğalmıdı, mehribani ileşir, biz başımıza yetiriyat, inniki soğalmı seyit kul şeyle. Biz biliyat, siz toylarda, bayramlarda şopon yolunun aydımları yerine yetiriyanız, soğalmız şeyle ileşimiz yazıp yollaptır. Şopon yolunun ilkinci yerine yetiren aydımları. Çopan yolunun ilkinci yerine yetiren aydım, şol Nuret Halipan koşkunna dip bir aydım var. Şonu Recep Kul Halipa'dan görüp şol aydım aytdım. Recep Kul Aydım Halipan, saatsın odunna birinci aydan aydım Ay Cemal. Ay Cemal. Oğun çopan yolunun alsap koşkunna diyen aydım. Ay Cemal haysi, Ağalar men aşığım tapmadım çare. şol aydın. O çağlar var doğrunun şonu aytıp başlattım. Ay Cemal yani aydın. Yani çopan yolunun birinci yerine yetiren aydım koşkunna. Recep Kul Halipa mavi ekranına şol aydım yerine yetiriyattan o sonra görüp tomoş etip öwet edip şol aydım aytdım birinci. Düşünüklü, köp sağ olun. Koşun ne diyen aydın. Oo. Inniki soğalmız bilen mehribani ileşir, söhbetimiz devam edýäs. Innik soğalmız şeyle, ey mektebim zana-zan, saňa bolan söýgümken, sen bildi enem deyin, baktın bana mehriban. Ol aydyma bilmeýän ýok bolsa gerek. Mümkin şol aydymdan has bir ileşimiň anyk ýadyna düşürýär. Döleşip bir himmet berdiňiz. Ey mektebim zana-zan, sana bolon söýgümken, sen misli enem deyin, baktın bana mehriban, kitap berdin goluma, aydım verdin dilime, yine öňe gitmeni, ýaty taşdın yoluma. Mektep Ay ýyllary. aydım, her insanın bir çağılıgyny, kiçiligini ýaşytygyny ýa da mektepde olur. Elbette mektep ýyllaryna bir ýadyňa salýan şeýle bir aňymyzda galan aydymlaryň biri. Başyňyz şädimlerde. Awa. Indi biziň ileşimiz ýazyp ýollap dur. Şul ey mektebim zana-zan diýen aydymyň sözlerini döreden şahyr kim? Haýty şahyryň dörejini değişli. Ýalňyşmasam Muhammed Orad şu goşgy Şahyr Nur Bayramow sözleri bolmaly. Berekella jogap dogry doğrudan Türkmenistanyň halk ýazgysy Nur Bayramowyň sözlerini dören elbette türkmen şahyrlar edebiýatyny iň bir önümli işleyen bir şahirlerin biri. Yeri gelende bellak geçtik. Kahraman arkadamının başlanıcı ve tagallatı bilen gurulan Alham Seyligakinne şahir Nuri Bayramowyň heykeli ornallyp elbette şeýle halipalary şahirler hormatlayan kahraman arkadamyda tüýsürekden ýene bir ýola alkyşlamaly aýdýar. Jogabam doğrudan ýanky ey mektebim zana-zan diýen aydymyň sözleri Türkmenistanyň halk ýazgysy şahir Nuri Bayramow. Ýanky sözlerini ünsverdim, siz dogry aýtdyňyz, sen misli enem deyin, bakdyň maňa mehriban. Bu toylarda awat gelýär, sen misli enem diýip bakdyň maňa mehriban diýip dogry görnüşi siziň ýerine ýetirişiňiz ýaly, sen misli enem deyin, bakdyň maňa mehriban. Köp sağ ol Seyit Kulyp. Innik sowalymyz bilen mehribani ileşdir, hormat tomoşaçylar, biz gepleşigimiz dowam edýäs. Innik sowalymyz şeýle, biz bilýäs, Seyit Kulyp siz şu ýyl Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamladyňyz. Sowalymyz şeýle, siz orta mektebiň 1-nji synpyna näçinji ýyllyk adam bassyňyz? Hemde 1-nji synpda okudan mugallimňiz kim? 2000-nji ýylyň 1-nji sentýabryny Balkan welaýatynyň Recep Toýjanow adyny götüren 16-njy orta mektebine okuwa bardym 1-nji synpy. Başlangyç mugallimim Amanbek mugallim 1-nji A synpda okudym öldüm. Düşürli. Indik sowalymyzy Seyit Kulyp size ýetirýäs. Indik sowalymyzy belki sağ mugallimlaryň biri ýazyp ýollan bolmagy mümkin. Bu sowalymyz şeýle 7-nji notaň ady. Si. Si. Berekella. Jogap dogry köp sağ bolsun aýdy. Ine Seyit Kulyp şu wagt 5 sowalymyza biz size ýetirdik. Indi biz ileşmede bir ýadatma diýär sowalymyzy şu ýerde bir böleli biz size bir sahnamyda ýollaýar. Ileşmede üçin bir aýdymta söýjülemimiz üçin ýene de bir aydımlardan yerine yetirip berdiňiz. Muhammed Orad adyr iýleşlememiz üçin bir täze dören aydym Nuret Halipadan ýadygar ýalan. Bayram şahyryň sözlerini bäseýler diýen aydym bir desany bilen yerine ýetirip berek. Ondan soň ýygy giderlikde saçyň daha gelinen, daha delinen diýen aydymlar bilen dowam edäýler.
bolýar, ulhuwa sürendiňler. Onda mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, biz gepleşigimizi Seyit Gultulaganowyň ýerine ýetirjek aýdymlar bilen dowam edýäs. Dinläň diýinjalyň goýup ýanglanjak aýdymlar saatlar, aýdym saada teşini halkbaryňyza ruhy lezzet bersin. Bayram Şahir nädikany almak üçin irtäher bilen ýoly rawany boldy. Az ýörep, köp ýörep, ikindiden akşama geçen çakynda bir öýlüň üstünden bardy. Hani bir şu ýere girip, öýe girip bir karnym bir doýuraýyn diýinji malaýyn. Assalamu alaykum diýip kapydan girse, iki tane gelin bilen bir gyz öz gurrunlary bilen başagay Bayram Şahiriň salamyny dordan aldylar. Gel geç, çay çöregiýjek bu diýenem bolmady. Onyança günmatyp garaňky gatsyp yatar wagt boldy. Ýanky gellerem, gyýlaram. Inna yatmana bir çen boldy. Gel bir düşöklerimizi bir salallyp, öz düşöklerini salyp, öýüňem daş ýüzüne duýan bir halyk noklap, al ýaşul senem şu taýda ukyň allyp, daş çykyp gitdiler. Allah zallarym, perimi, peykermi, hürmi, melek mi bular? Yer bolýa, geçip bir ukyň alaýyn diýip Bayram Şahir ýanky gyýy verilen öýçin salan düşögüne geçdi-de ukysyn mazalally. Irtäher bilen ýene nädikän gözlerine çykyp ýoly rawany boldy. Az ýörep, köp ýörep, gün ortadan aşan soň ýene bir öýlüň üstünden bardy. Hani şundan bir göreýin, inna bir karnım doýurar ýypyp naharyp diýip, assalamu alaykum diýip kapydan girse, wa alaykum assalam diýip Bayram Şahir gow garşalylar. Görýän welin öýüňe ýetmen tanaýan bolmaga çenli. Bayram ağa gel geç, nirden gel, nira baryan, gel bir çay içip bir karnı bir doýurallyp. Geçip madaly göýük çaydan, nahardan karnını doýurup. Hanynny Bayram Şahir, nirden gel, nira baryan, görüneşdeniň barada bize de bir habar berdiýse. Ay ýigit, dünýerden ýola düşdüm, nädikam almak üçin. İkindiden akşama geçen çaky bir öýlüň üstünden bardym. Barsam bir iki tane gelin bilen bir gyz, öz gurrunlar bilen başagay. Bu gelinlere bir aşyk bolup görküne görmegine, görküne siratyna aşyk bolup, şulara bir goşgy ýazdym bäseýlerdi. Şon bir saňa aýdyp bereýin, senem bir hanmy goşga baka berdiýip, 5 kelime söz diýdi, gör wak näme diýer boldy. Bäseýler diýen türkmen halk aýdymy, türkmen halkymy ebedi ýadygar galy dinläň, lezzet alyň. Üçüdür görmüşüm ilkidir aman il aman. Var kuruşur birbirine bäfeýler, bäfeýler. Görüşümden gitti gönlümden guman il guman. Üçüdür bir kişili dofeýler, dofeýler, birisi yarışar köllü yüzbele, yüzbele. Birisi yarışar destan yüzbele, yüzbele. Birisi yarışar boynuna girmele, girmele. Boynu giysen kış günlerim yadeyler, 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 yadeyler. Hey birisinin adını halı var, halı var. Birisinin oğlunda balı var, balı var. Birisinin şekli şeker, sözü var, sözü
Zak zak edip gülüşümü ne deyler ne deyler Birisinin şehri şeker Fıdıgar fıdıgar Zak zak eyle gülüşümü Fadiler fadiler Birisinin yaradıya bakışı bakışı Birisinin zanın odu yakışı yakışı Birisinin heykel tumur dakışı dakışı Bir günümde hüp kaygıyla adiler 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 Sana Hey bayram diyer bunu ne diyeyim Ağır gel ağır Bir tünüm sözi bil bil avağır avağır İkisi tergelin bir sıkıydır gel gıydır Üçüzü de bir kişiydi dost eyler dost eyler ey dost eyler dost eyler İkisi tergelin bir sıkıydır gel gıydır Üçüzü de bir kişiydi dost eyler dost eyler ey dost eyler dost eyler Görme aşık deneden Görme aşık deneden İnce bilir geçer saçım Ey bunu yanıp para para Ay direği tutun saçım Ah yenilekle yerine yatar Tursun ince bilin ötür 17 yaşım senin geçer Yüreğimde batan saçını Bahay firmi boyun hayatına boşananın arasına Gülden dağın kayasında yılan yan yatan saçım Gülden dağın kayasında yılan yan yatan saçım Hay gelir bolsam benim yarım Harp ederdim kollarım Ne şeyler intiharım Bildirmen ötün saçım Aydar savşırıp dağı Salladı fil saçım yağlı Yusuf yani kolum bağlı Mındağından ederin saçım Yusuf yani kolum bağlı Mındağından ederin saçım
Bakıştığım ayvayı zalim oldu gel yapıştığım Onlarma biyey bakıştığım ayvayı daha gelinle dar onunla Selenik gelir çöktüm ayvaya gördüm ağır gördüm Udin boylu at gelinim ayvaya dar gelin dar olundun Batçasınlar haryadıydım ayvayı Şeyda bilbili havalıydım İmraniye'de Şolladıydım ayvayı Dağ gelinler Dağ onunla Mehrbanyleşler, hormatly tomoşaçlar, görüşmez elgepleşimizde Seyit Kul Tölegenow'un ýerine ýetiren aýdymlaryny diňlediňiz. Seyit Kul köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi Seyit Kul, biz sowallarymyzy dowam edýäs. Ýene biziň ýanky sowallarymyzdan 5 tany sowalymyz galdy. O sowallarymyz biz dowam edýär. Sowalymyz şeýlep, Seyit Kul Tölegenow, siz maşgalada näçe dogan? Men maşgalada 3 dogan. Ulsumen. O. Kiçik san gyýjygym bar. 2 gyýyz bir oglan. 2 gyýyz bir oglan. Şükür köp sag bolun. Indi sowalymyz şeýlep, ileşimiz ýazyp ýollapdyr Göroğly eposyndan. Bu sowal ileşimiz bilen bir ýakyn soraw jogap arkaly aragatdaşyk saklaýan 5 sowalaty gepleşimizde de ileşimize berilipdir. Ýöne bu sowaly biz ileşimiz ýazyp ýollany üçin size de ýetirýäs Göroğly eposyndan. Sowal şeýle. Göroğly begiň kakasynyň ady kim bolupdyr? Atasynyň ady Jygalbeg. Ony mämez bilýäs. Indi Göroğly begiň kakasynyň ady kim bolupdyr? Holmedar elbette Göroğly eposy söýülip okulýan eposdan biri mektep ýyllaryny okudyk. Men bu sowala arkaň jogap berebiljek Göroğly begiň kakasyna ady beripdirler. Adybek diýip jogap berýär. Jogap dogry. Berekella, elbette jogap dogry. Atasy Jygalbegi, Jygalbegi köp kişi başa Jygalbegi Göroğly begiň kakasy söýdi pikir edýänler bar. Ýöne Göroğly eposyny okap bir tanış boldum. Göroğly begiň kakasy Adybek. Indi sowalymyz Seyit Kul şeýle kino rejissor Bulat Mansurow 1963-nji ýylda ýazgy Nurmurat Sarhanowyň Haýsy eseri esasynda film düşürýär. Elbette kino rejissorluğumuz, teatr
uruna işleyen işgärlerimiz eýem sowalyň jogabyny bilendirler. Ýöne sizin hem jogabyňyz Seyitgul biz üçin gyzykly. Şoň üçin sizin hem jogabyňyz bilen tanış bolsak, sowal gaýtalaýas. Kinorejissyor Bulat Mansurov 1963-nji ýylda Ýazgy Nurmurat Sarhanowyň haýsy eser esasynda film düşürýär. Elbette Muhammed Araz sowalyň jogabyny köp ýyllaşymy bilýänlerim. Türkmen halkynyň milli lider gahrman Arkadawnyň Jowhar paýagyndan çykan Türkmenistan Beýik İpek ýolunyň ýüregatly kitabyna da gawat gelmek bolýar. Şu film Şükürbaşy powest esasynda düşürilen film. Berekella, jogap dogry. Seyitgul köp sag bolsun aýdýas. Şükürbaşy powest esasynda düşürilen Şükürbaşy filmi. Sowalymyň jogabyny diýsem dogry we anyk jogaplandyryňyz köp sag bolsun aýdýas. Indi biz gepleşigimizi ýene-de iletişimizden gelen sowallarymyz arkaly dowam edýäs. Muhammed Araz bir min gepleşigimiň başynda aýtdyňyz gepleşikden sowal. Awa. İyileşleme Şükürbaşy barada sowal beripdirler. Meni iyileşleme Şükürbaşy barada bir sowal beräýin. Şükürbaşy film barada sowal bermek. Bolýar, hasam täsirli bolar. Mehriban iýleşler, hormatly tomoşaçylar, onda ýani gepleşigimiň başynda belleşimiz ýaly häzir Seyitgul Tulagenowyň berjek sowaly ilkinji bolup dogry jogap ýazyp ýollan 3 tane iýleşmede dörjük toparmadan adından sowatlaram bardyr. Ýene bir ýoly ýatladýar. Şoň üçin SMS ýollamaly belgiňiz 0525 belgi el telefonyňyz ýanyňyzda bolsun. Seyitgul Tulagenowyň sowalyny biz size ýetirýäris. Seyitgul näme sowal? Iyileşleme sowalym Şükürbaşy şu filmde öz doganyny halaf etmek üçin haýsy bagşy bilen bäsleşýär? Şükürbaşy filmindäki Şükürbaşyň doganyny halaf etmek üçin haýsy bagşy bilen bäsleşýär? Şu sowal bereningizden eýem şol filmdäki pursatlar eýem iýleşmeden gödöňüne zanlanandyr. Elbette Şükürbaşy bir özüniň sunuwady bilen parahatçylyk ýoly bilen bir doganyny halaf edýän pursatlary. Indi ýöne şonu haýsy sunuwady sady bilen haýsy bagşy bilen ýarşa bäsleşýär. Sowalymda ýene şeýler hep mehriban tomoşaçylar Seyitgul Tulagenowyň beren sowaly eýem iýleşimiz bilendirler. Gönlün gönüp 0525 gysy belgimizde dogry we anyk jogap ýazyp ýollan 3 tane iýleşimizde dörjük toparmanyň adyna ýene bir ýoly ýatladýar sowat bar. Şoň üçin SMS ýollan 0525 gysy belgimiz sizden geljek jogaplara garaşýar. Mehriban iýleşler, dogry jogabym biz gepleşigimiziň ahyryny aýdar, netijesini elbette Türkmen TV Go.tm saýtyndan hem görüp bilersiňiz. Indiki sowalymyz bilen biz Seyitgul gepleşigimizi dowam edýäs. Indi sowalymyz size iýleşimizden gelen sowallarymyz arkaly dowam edýäs. Seyitgul Tulagenow sunuwat ýoluny size halipalyk eden adamlar hakynda aýdyp geçdiňiz. Sağlar wagtynda aýdyp başladym şol wagtlaram Recepgul Halipa mawa ekranda çykşy ýa-da tomaş edip şoň agdyny ýöklenip Nurat Halipaň aýdymlaryny aýdyp başladyk. Onuň 5 ýaşymdan uly döwlet şäherlerine çykış edip başladym. Halipamy Türkmenistan Halk Artisti Jemal Saparow o bärik paýtagta çagyryp bir näçe çykışlarda bile aýdym aýtdyk. Şondan bärim şu güneşeli Halipa şägird dowam edip gelýär. Öz Halipa maslahatlaryny, gollawlaryny aýdym sadyň bir inçe sırlaryny, halk aýdymlarynyň hasaplaryny şu näçeli öwredip gelýär. Diýmek Türkmenistanyň halk artisti Halipa Jemal Saparow. Elbette Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň Maktumul adynyň halkara bayranyň ýeti Halipa Jemal Saparow ýaly Nurwerdi Halipa elbette Recepgul Halipa ýaly ustad Halipalaryň bir bolup ýetişmegini biz size tüýsüregimizden arzu edýär. Indiki sowalymyz Seyitgul şeýle Nuskow edebiýatda duş gelýän padyman sözüniň aňladýan manysy. Sagır çopan. Berekella. Jogap dogry Seyitgul dogrudan padyman sözüniň manysy Sagır çopany Nuskow edebiýatymyzyň görnükli şahyrlarynyň şygyrlarynda hem şol padyman sözi gawat gelýär. Elbette Maktumul atamyzyň Maktumul Pragynyň Yaraşma adly şygyrynda da şol padyman sözi gawat gelýär. Biz Maktumul Pragynyň tetirlerinden golluk hökmüni size ýatdaşak bolduk. Siz oňa goýmadyňyz gönlün göni padyman sözüniň manysy Sagır çopan diýip jogap berdiňiz. Köp sag bolsun aýdýar. Indi
Seyit Kulüp 10 san sowalymy da jemlenip, ýa-ni gepleşigimizde siz sowal berdiňiz, indi biz dörjük topalmadan adından bize tomoşa edýän tomoşaçlarymyza sowal bermekçi edilýän kyýaly bu sowalymyza da dogry we anyk jogaby ýazyp ýollan 3 tane ileşimde de sowatlar garaşýar. Şoň üçin 05-25 gysy belgimide jogaplaňyzy ýazyp ýollap bilersiňiz. Sowalymyz şeýle mehriban ileşýär, nusgawy edebiýatda duş gelýän küt-küt haýsy guşuňa diýip. Sowal gaýtalap aýdýas, nusgawy edebiýatda duş gelýän küt-küt haýsy guşuňa diýip. Sowaly mysal edip mehriban ileşýär, Magtymul Pragynyň bilmezmiň diýen goşgusyndan bir bendi okap sede ýetirýär. Küt-küt kimin perengden çyn maçyna bardygym, bagy içinde balkysyň taşyny açyp gördügüm, Süleýmanyň tagtyndan sözläp habar berdigim, guş gonsun diýip başyma bilbil heňin gurdugum, çarşembe gün çäş wagty gonurdugum bilmezmiň. Indi şul feterlerden ileşemiz belki küt-küt guş haýsy guşuň atdygyny belki bilerler, ýazyp jogaplaryny ýazyp ýollarlar. Indi Seyit Kulüp ýa-ni siziň beren sowalyňyň jogabyny hem-de şul sowalymyzyň jogabyny gepleşigimiziň ahyrynda ileşimde ýetirer. Mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, biz gepleşigimizde Seyit Kulüp'ün ýerine ýetirecek aýdymlar bilen dowam edýär. Dinläň diýinjalyň goýup ýanglanjak aýdymlar saatlar, aýdym saada teşini halklaryňyza ruhy lezzet bersin. Aşkım tervan, cemalını görmege, gönlüm hevan, uçağına girmege. Tanıhan yerde bakçasından tirmege, aman gönlüm alma vırlar vırlar. Tanıhan yerde bakçasından tirmege, aman gönlüm alma vırlar vırlar. İstamadım bir gelinin mehrini, doymazlarım var doyuracağım yalan gözler. Didar verdi gelin sevmaytmağa, gönlüm bayıl soğuk işlerecek. Aydın olup bir günüme yetmeye, yalan sığırım tutarsan sabırlar. Aydın olup bir günüme yetmeye, yalan sığırım tutarsan sabırlar. Aman gönlüm alma bu kararlar. Bilen demeyle hem ögümeyim, dert balına pömü geçer zanımdan zanımdan. Rahat olmak tanrım bilen kardeşler, her iş tutmaz korku olur yanımdan yanımdan. Taşta olmak tanrım bilen kardeşler,
her iş tutmaz olgu olur yanımdan yanımdan. Aklımını kandırmanın şeytani nefse koyup unutmağın Rabbani Hudani. Kesse aklım yanlışı bilen yamani, her bir sözün dolup asman anımdan anımdan. Kesse aklım yanlışı bilen yamani, her bir sözün dolup asman anımdan anımdan. Ey Tanrım varsa Kur'an yeter adına, cennet cennet layıktadır adıma, adıma. Alma yaman sevik her gidi adıma, tüken bolup dürtüp geçer donum donum donum. Mantımını yalancıdır uzakan, nefse akıl olmak gavurda iman gel iman. Zayin tapıp karınca deyip pes düşman, arslan olup el götürmez şanından şanından. Zayin tapıp karınca deyip pes düşman, arslan olup el götürmez şanından şanından. Daşta olmak kadrin bilen kardeşlik, her iş tutmaz olgu olur yanımdan yanımdan. Her bir sözü dolup asma yanımdan yanımdan. Mehrbanileşler, hormatly tomoşaçylar, siz Türkmene wagtyly eliminde owaly sahnada ýyldyzlar atly Aýdym Sady dinjaş gepleşigimiziň buňky sanyny tomoşa diýäňiz gepleşigimiziň buňky sanyny bolsa Seýit Gultulagenow özüniň sady niýetleri bilen gepleşigimizde gatnaşýar, aýdymlary ýerine ýetirýär. Seýit Guly ýene ýöle köp sawal sunaýdy diýär, sahnamyzda ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin. Indi Seýit Guly biz gepleşigimiziň häzir innik sahypasyna geçýär. Gepleşigimiziň häzirki sahypasy bolsa Mehrbanileşler SMS arzuwlar diýip atlandyrylýar. SMS arzuwlar sahypamyzda Seýit Guly diýarymyzyň şahar günjeginde doglan günlerini, ýaş toýlaryny toýlayan iýleşmedi we olaram gepleşigimiziň hergedek sanyny 05-25 gysy belimizde özleriniň bir arzuwly gutdaglaryny ýazyp ýollaýarlar. Arzuwly gutdaglymyz Seýit Guly sanardan diýsenken, olaryň hemmesini okasak eýen biziň ýene köpräk boljak bir gepleşigimiz üçin, şoň üçin 5 tane arzuwly gutlagy biz häzir saýlap almaly, ýöne saýlamak gerekini biz ýene size goýýar. Siz bir bilen 100 aralykda 5 tane san belgini adyny aýdýaňyz, ondan soňra şol san belgilere gelen arzuwly gutlaglary okap iýleşmede ýetirer. Hem de siziň adyňyzdan Aýdym iýleşmede sowgat bolar. Homedora birden 5 seçenler. Ägön birden 5 seçenli. Bolýar, onda bir bilen 5 aralyk bolýar. Birden 5 seçenli. Duran arzuwly gutlaglary biz onu açyp okuýasy, Mehrbanileşler size ýetirýär. Ýyleşmede ýazyp ýollapdyr. Balkan welaýatynyň magtumul etrabyndan Enwer Nurmuradow 25 ýaşynda bolýar, Seýit Gultulagenowdan summorlyk izleýän Aýdymy ýerine ýetirip bermäni haýyş edýänip ýollapdyr. Owa. İlk bilen Enwer'i 25 ýaşynyň dolmagy bilen tüýsürekden gutlaýan ýaşy uzak bolsun, goýjak bolsun, durmuşda arzuw etýän sepkitlerine ýetmegini arzuw etýän. Onda Enwer üçin näme haýyş eden bolsa, owasy bilen baglanşykly summorlyk izleýän Aýdym ýerine ýetirip bereýin, diňle lezzet al.
Bolýap, ul höwüslendiňler. Inniki arzuly gutlawymyzy açyp goýas. Inniki arzuly gutlawymyz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Serdar Any Muhammedowyň 42 ýaşy hemde ýan ýollaşy mähri genejeň 40 ýaşy dolmagy bilen Serdaryň gejesi ogullaryny geneje jigleri Merjen Kakajan hemde Maysa çağalary Leyli, Süleyman, Medine, Nazargelli, Ismail lagy tüýsürekden gutlaýarlar. Menem gutlawa goşulýan o Serdar amyz mähri genejimiň doglagyny tüýsürekden gutlaýan yine bir näçe ýyllar bir masalada agdy bir döwran sürup batly ýaşamaklaryny arzu edýän ýaşlar uzak bolsun. Köp sağ olun, arzulygyňyz hasyl bolsun. Inniki arzuly gutlawymyz Balkan welaýatynyň Muhammed Nazar Amanowy 30 ýaşynyň dolmagy bilen kakasy Recep aga ejesi Aşyrul geneje maşgalasy Mahym Dogany Mamagul ýegeni Gültäş çağalary galyşdyrdy we Gülşürün şeýlede kärdeşleri Nur Muhammed Agoýly, Toýgelli, Mekan, Akmurat, Gülşat dagy tüýsürekden gutlaýarlar hemde Muhammed Nazara berkjan saglyp uzak ömür arzu edýärler. Arzuga goşulýan ýaş uzak bolsun, görje bolsun, işine durmuşyny elmedame istillikler ýaran bolsun. Çok sağ olun, arzular hasyl bolsun. Indiki arzuly gutlawymyz Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Maksat Wel Muhammedowyň 26 ýaşynyň dolmagy bilen Maksadyň gejesi Gülşat geneje doganlary Merdan, Murat, Muhammed şeýlede genejesi mähri geneje tüýsürekden gutlaýar hemde maksada uzak ömür berkjan saglyk arzu edýär. Maksat ýaşyň uzak bolsun, durmuşda arzu edýän arzularyna ýet. Bagtly ýaşa. Köp sağ olun, bizem arzularyňyza goşulýas. Maksada ýene bir ýol uzak ömür maşgala we dançylygyny tüýsürekden arzu edýär. Inniki arzuly gutlawymyz ýene de Aşgabat şäheriniň Hudaýberdiýevleriň maşgalasy ýatyp ýollapdyr. Dünýä gözel genejeň 36 ýaşy dolmagy bilen ýan ýollaşy Raha dagy kakasy Allahulagy ejesi Maýa gözel çağalary Aýşat, Aýnur, Oguljan, Hatice dagy tüýsürekden gutlaýarlar hemde dünýä gözel geneje berkjan saglyp uzak ömür arzu edýärler. Bizem baş kalmamızdan sağlanmalarımız bilen, dörücülük işgärlerimiz bilen dünýä gözel genejimizde uzak ýaş arzu edýär, ýaşyňyz uzak bolsun, görjäňiz diňe gowluk bolsun. Ine Seyit Kulüp arzuly gutlawlamyda şulardan ibaret inip ýanky ileşmeden isteklerini kanagatlandyryp bir sahnamyda sizi ýollaýas, bir aýdymlary ýerine ýetirip berdiňiz. Indi şu ileşmeden istek üçin summarlygydan başlamakçy näme aýdym? Muhammed Arad Adar şol ileşmeden istegwança birinji summarlygy aýdyp bereň, onuň beýleki ýaş toýlaryny toýlaýan ileşmemiz üçin öz dinleýijilerimiz tarapyndan bir haýyş edip şu gepleşige aýtmam haýyş eden aýdymlar bar. Hatice şoň dinleýijilerimizin haýyşy esasyny şu Hatijany aýdyp bereň. Ondan soňra Derýaul Halifadan didar berdi, Allah berdi. Şoň sözlerine gel berdi diýen aýdym ýerine ýetip bereň. Bolýar. Bolýar, onda uly höwüslendiňler. Sende Seyit Kulüp sizi sahnamyda ýollamyzdan öňürtü. İleşme diýen bölüminiň bir näçe jogaplaryny ýatyp ýollapdyrlar. Häk sowallarymyň jogaby bilen hem anyk jogaby bilen tanşy däl. Ondan soňra biz sizi sahnamyza ýollardyk. Indi gepleşikden sowal atlyp ýerine birinji sowala siz berdiňiz. Siziň beren sowalyňyzyň jogaby bilen tanşy bolsak, ilki mümkin bolsa sowalyňyzy ýatlasaňyz ileşmede. Kurbaşy öz doganyny halas etmek üçin haýsy başy bilen bäsleşýär diýip sorak berdim. İleşme o doğru cevap uğradıktır. Şu kurbaş öz doganyny halas etmek üçin ulan başy bilen bäsleşýär. Köp sağ olun. Ulan başy bilen. Ene mehriban ileşler, hormatly tomoşaçylar, sowalyň anyk jogaby şeýle. Dogry we anyk jogaby ýazyp ýollan ileşme diýsenken, olar şunu mäder gepleşigimizde aýdym ýanglanar. Dörjük toparmalyň adyny biziň meren sowalymyzdan bar Seyit Kulüp, o sowalymyň jogaby bilen ileşme tanşy edýär. Sowal şeýle bolupdy, mehriban ileşler, nusgawy edebiýatda duş gelýän küt haýsy guşuň ady diýip biz ileşmede sowal beripdik. Elbetde sowalyň jogaby bolsa Küýpüýpük guşuň ady nusgawy edebiýatda küt diýip atlandyrylýar. Bu sowalymyzda da dogry jogap ýazyp ýollan ileşmemiz bar. Dogry jogap ýazyp ýollan ileşmemizde de köp sag bolsun aýdýar. Her sowaly aýratynypda dogry jogap ýazyp ýollan 3 tane ileşmede sowgatlar hem gowşurly. Diýmek 6 adam da onu.
Elbette doğru jogaplar bilen 6 sany iýleşimiz bar. Olar da ýörede sowgatlar gowuşurlar. Indi bolsa doglan günlerini, ýaş toýlaryny toýlayan iýleşmede ýeni bir ýola tüýsürekden gutlap, Odan aydımlar bilen dowam edelim. elbette mehriban iýleşler diňlen, diň jalyň, lezzet alyň. Aydın çöpe alır Kutsun aydın çöpe alır Hayrananım çılgınıyım Ülkesin huşunu alır Barba kıslı çılgınıyım Öyleri daşlar kayalı Fuğa gelirler bayırdan Heyken vatanla yolalı Hayrananım çılgınıyım Hayrananım çılgınıyım Zülmünlüğü, sumurluğu, erkenliği, dayanlığı, kuvaneleri zülmünlüğü. Zülmünlüğü, sumurluğu, erkenliği, dayanlığı, kuvaneleri zülmünlüğü. Hey arman Hem ya olmanı vedleşmedim İyi olmanı fırleşmedim Hanhaniyette divaslı tazmin Ataslı zülberliyim Zelilimi bolup beni Zelilimi bolup beni Döndü dünyadan döndü Tarağımı yanıp köydüm Elli deyip zülberliyim Hey beyleyde sen olur mi? Ahmakette may olur mi? Bu sözlerimle ay olur mi? Yüreğim rezil böyle mi? Yüreğime Zülmeli, kumburlu, erkenli, aynalı Kova gelir zülmeli Zülmeli, kumburlu, erkenli, aynalı Kova gelir zülmeli Kova gelir zülmeli Ay kova gelir erkenli Saçlı ölme yaratır Saçları şamar hatıyla Ey bağında tot vurulur zümrülür Bağında biten meyveler Alma mıdır nar hatice Alma mıdır nar hatice
bu şertlere Yallık kadim yurtlara Könüdün alın dertlere İylerin derman hatilan Finna birda barhati zawayay Çekip dur, beni olsa yakıp dur Vak yüreğim döküp dur, zayıf olsa elbeni Ay yüreğim döküp dur, zayıf olsa elbeni Derdim didar gelmedi, vadam nekar almadı Ay Mecnun kimin kalmadı, Leyli olsa elbeni Ay gel ver, ilay seni gel ver Vah Mecnun kimin kalmadı, Leyli olsa elbeni Alar olsa
Seyit Kulyp köp sag bolsun aýdýas bugununa owaly sahnada ýyllar at gepleşimizde sadan neyitler bilen jany sesse bir näçe aýdymlar ýerine ýetirdiňiz. Aýdym saz öýjülemizden diňlänirler, diňjalanyrlar. Köp sag bolsun aýdýas şahlymyz kabul edip gepleşimizde geleniňiz üçin bundan meýlegem sunugat ýoluny aydın zat eleminde hemişe üstünlükler, rowaşyklar size yaran bolsun. Gepleşimizin başyndan te ahyryna şeň siziň ýerine ýetiren bir näçe bir ajaýyp şerinden şeň aýdymlaňyda sadanlarlyk eden biziňne usta sady niýetimiz we sady niýetimiziň ählisine de köp sag bolsun aýdýas işlerinde üstünlükleriň, rowaşyklaryň yaran bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýäs. Indi Seyit Kulyp gepleşimizin ahyryny näle aýdym bilen jemläli mümkin bolsa gepleşimizin ahyryna dardy bulaňyz beýan etseňiz. İlk bilen sunuwadymyň hak gowandary Gahrman Arkadağymyza, Arkadağly Gahrman serdarymyza, biz ýaşlary zehinni açyp görkezmäni şular ýaly owadan sahnalarda aýdymlamyza aýtmany mümkinçilikler ötüp berýän üçin tüýsüregimden sag bolsun maýdan. Gahrman Arkadağymyň, Arkadağly Gahrman serdarymyň zalary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, belent başy aman bolsun. Sözümiň soňunda ýene bir ýerde bilimler we talip ýaşlar güni bilen tüýsürekden gutlaýan gepleşimden hem soňuny adından belli bolşy ýaly Pähmi Paýgas ummany Magtymyl Prag diýip elan edilen ýyllar. Pähmi Paýgas ummany Magtymyl Pragy atly bir owadan aýdym bilen jemläýeli. Onda ul höwes bilen şol aýdym bilen gepleşimizden biz bugun sany geçirip gutarardy. Ýene bir ýolap Seyit Kulyp köp sag bolsun aýdýas. Elmada masun moda sarpalyp Gahrman Arkadağly Gahrman serdarly ýurdumyzda hemişe bagtdan paýly, silagdan serpaýly bolup, şirin owadyňyz ýurdumyzyň toýlaryna, bayramlarynda ýankyp, siziň diýişiňiz ýaşlar ýaly owadan, owaly sahnalarynda hemişe ýanglanyp dursun üstünlük kemraňyz boldy. Awal. Mehriban ýylaşlar, hormatly tomuşaçylar, biz onu gepleşimiziň bugunky sanynyň ahyryny, gepleşimiziň bagşysy Seyit Kulyp Türegen ýerine ýetirjek şol ajaýyp joşuny aýdym bilen gepleşimiziň bugunky sanyny geçirip gutarýar. Sözümiziň ahyryna bolsa ýene bir ýola bilimler we talip ýaşlar güni bilen ähli bilim işgärleri, talip ýaşlary, mektep okuwçylary ýene bir ýola tüýsüregimizden gutlaýas, bayramlaryňyz gutly bolsun. Hemişe Gahrman Arkadağly Gahrman serdarly ýurdumyzda toýlara, bayramlar olsun. Gepleşimiziň ahyryna bolsa şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap, size ýetirmäge, siz bilen ýakyn, aragatlaşyk saklamaga bize ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berýän Gahrman Arkadağly Gahrman serdarymyzyň zanlarsa ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryny görüşýänçe hoş, sag bolun. Demin lalesin, gurup döwrüm täzesin. Adalata ýoğurýar, ilim kalbanyň sesin. Yürekleri terk etmez, bagşygynyň humary. Pähmi Paýgasym many, Magtymyl Pragy. Wasfymyl kendime tarif gayrar her yana, Gahrman Arkadağly serdara, alkış aýdýar joş bilen adyl halkynyň zybany. Pähmi Paýgasym many, Magtymyl Pragy. Başlar bir desterxana aşlar, asmany saýryp kuşlar, ýa-da dönürip kışlar. Gökyüzünden sirilmiş tüm gülleriň dowamy. Pähmi Paýgasym many, Magtymyl Pragy. Wasfymyl kendime tarif gayrar her yana, Gahrman Arkadağly
Köngüli paragi Wasfımız kendimege Tarif gayrar her yana Kahraman arkadağa Arkadağı serdara Alkış aydiyar zoş bilin Adıl halkının